Aşgabatyň aeroportunda täze düzgün migrasiýadan soň howpsuzlyk gullugynyň barlygynyň geçmeli. Aşgabatyň aeroportunda ýolagçylaryň daşary ýurda göýberilmegine inni migrasiýa däl, eýsem howpsuzlyk gullugynyň karar berýänligi öňe sürilýär. Hepdäniň başyndan bäri Istanbula gelenden soň Azatlyk radiosy bilen habarlaşýan käbir ýolagçylaryň aýtmagyna görä, aeroportda ahyrky barlygy howpsuzlyk gullugy amala aşyrmaga başlapdyr. Goloýda Aşgabatdan Istanbula uçup gelen ýolagçylardan 2 tansy Azatlyk radiosyna sesiniň üýtgedilip efire anonim ýagdaýda berilmegini isläp, özlerinden soňky tanışlarynyň hem çeýle ýagdaýda gaýdanygyny görüňberdi. Migrasiýadan apy geçýän. Ondan soň komitet otýar. Komitetin kontroly bir aýda bulundur. Mene indi neme aeroportda da insanlar komitetden geçýän. Ay olaram şu neme sorawan we banydyňy käýerlere ýaman neme diýe. Daha şoğlu bir özü mene hem diýdi gel işlemäge barynda geçire gaýrat etmedi de bolýarly sen işlemäge barýanlar belli bar geçdiň bardy geçir goýurdylar. Aşgabatyň aeroportuna inni 3 warlygyň okodundan geçmeli. İlki bilen gümrük, soň migrasiýa we ahirine hem komitet otyr. Howpsuzlyk gullugy ýolagçylary dürli görnüşde soraga çekýär. Ýolagçylaryň käbirini çintgilep soraga çekýän bolsa, käbirini ýöne geçirmem goýberýärler. Aşgabatly bir wagt durma senin ne maksat bilen gidip barýan belli gaýdyny gaýtyp goýurdylar. Sen aýal diýe. O ýerde diýne adam ýylyna gaýtaryp dururlar diýe. 40 aldy 40 dedi. 100 adam açylyna gaýtarýarlar diýe. Her samolyotda. Diýip olar öýgiderli gatnaýany üçin ýagdaýdan habarlydygyny tap sözlerine şeýle dowam edýär. Bir güdük gurulýarlar. Ne? Amala bir neme ýala. Adamlar şondan zawismi ýala. Şöyle iş olup ayrıcalı birliği oturdu şöyle kim gelecek öyünü taşlar çağacıkların taşlar yolu taşlarların çekecek bu da atların arkayın gidip gelirse hiç kimse yemekecekler. Aeroportun ahirki howpsuzlyk barlygyna oturanlar ýolagçylara gaty gödük gürleýärler. Sorawda göwnejä jogap bermeýänleri, egin maşyny ýa-da öňüň alyp barşyny halamaýanlary göýbermeýärler. Iň azyndan arkaýyn gidip geler ýaletseler ýene alajak däl. Şoň üçin hem inni eýdip bu ýere aşan migrantlaryň ýygyna dolanasy gelmeýär. Häzir ýurtdaky ýaly aeroportda hem kynçylyk kän diýip öýliderli ýagdaýda Istanbula gatnaýanlar Azatlyk radiosy bilen bolan gürüňdeşligini aýdýar. Ýatlap geçdik Türkmenistanyň dürli künjeginde häkimetler tarapyndan daşary ýurtlardaky türkmen migrantlaryny ýurda dolamak boýunça geçirilen çäreler dowam edýär. Olar daşary ýurtda Türkmenistanyň migrasiýa baradaky kanunyny bolan raýatlaryň jogapkärçiligi çekilmejekdigini gaýtalaýar. Emma ýurda dolanýan käbir migrantlaryň tutsak edilýändigini hem habar berilýär. Beýlik tarapdan 7-nji maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynda Guramanyň Adam Hukuklar Geňeşiniň ähli umumy syny boýunça işleýän topary Türkmenistanyň adam hukuklary borçlaryny ýerine ýetiriş baradaky milli hasabatyny diňledi. Şonda türkmen resmiýetleri Türkmenistanyň öz raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmak hukugyny kanun taýdan berjä edýändigini aýtdy. Sözi jemlesek, ähli synançyga garamadan Aşgabatyň aeroportunda näme sebäpden howpsuzlyk gullugynyň barlygyny okodunyň döredilýändigi barasynda degişli resmiýetleriň garaýşyny öwrenmek Azatlyk radiosyna başartmady.